Salam hemmeňize häzir siz bilen we hormama aýdymynyň akordyny we kakuny öwreniriz. Kakundan başlaýyn. Kaku şunýalyk. Öwrenip başlaýyn. Näýli? Başa marmak bilen bir gerek aşağı serýas. İkincini, ikinci dary pitikleýän ýaly. Aşağı, pitikleýär. Soň ýene aşağı. Üçü darı, üçü aşağı, üçü de aşağı bilen birinji aşağıda barmak bilen ikinci pitikleýär, ýene aşağı. Öwrendikmi? Muny öwrenden soň iýdi. Aşağı, pitikleýär, aşağı, ýokaryk. Täzäni. Aşağı, pitikleýär, aşağı, ýokaryk. Iň soňundanam aşağı ýokaryk goşaýmaly. Täzäni. Aşağı, pitikleýär, aşağı, ýokaryk, aşağı, ýokaryk. Täzäni. Aşağı, pitikleýär, aşağı, ýokaryk. Aşağı ýokaryk. Ýöne soňa waka ritmini tizliğini artdyraýmaly. Elini ýoşadan öwrenip, indi derrejik akordlaryny geçeli. Akordlar 3 akord oýnaýar. Ýagny I am akordy, G akord, F akord. I am akord ne tutulýar? Bare tutulşa on 5-nji perdede ýokarky pasatka. Ýokarky pasatka. Indi şular ýaly 5-nji perdede. I am'yň baresi tutulmuş görnüşi bar, ol berde. Şeýle tutulýar. İkinji akordumuz G. G akord 3-nji perde, ýokarky pasatka. Şu görnüşinde tutulýar bare. Goýas, bilki barmak, bulan 3-nji. Eger bare tutman bilmeýän bolsaňyz, men beýleki bare videom, öwretýän videom bar. Şonu görüň. Ýöne bareň bilýän bolsaňyz G bare şe. Şöyle. Üçüncüm F bare. Edil şu şekilde birinji perdäsi ýşäýmeli. F bare. F bare. G bare. I am bare. Ne şurada I am'de G'däki ýalar, ýöne şu var G'däki ýalar şeýle tutulýar. Ýöne şu barmak aýrylýar da. Bärik goýulýar. Men ýaly tutulmaýan bolsaňyz I am tutun. Berde. Baresi görünüşini. Eger bular ýaly G'de kynnyşyk bolsa, berdäki G'ni tutun ýaly. Şu görünüşde. Muram bare. Inni. Ýanky bir kakumyzdan bir gezek çalsak, bir kuruk diýip atlandyrylýar. Ýani näýli? Ne bir kuruk boluşy. Inni. I am 2 kuruk. G 2 kuruk. F 1 kuruk. G 1 kuruk. I am 2 kuruk. Yani aydym şu görnüşde gitýäne täzenden bir gezek gaýtaralyn. Başda I am 2 kuruk oýnaýar. Soň G 2 kuruk oýnaýar. Soň F 1 kuruk oýnaýar.
Son G yine bir kruk. Son I am yine en sonunda da iki kruk I am oynuyor. Han aydımda näle gitdi aydyp göreli. Sözüne bilem ok yöne hinglenip aydaryn. Lay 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 nay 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 nay. Eğer barada kinosa barası görünüşünü çalıp görürüm şoğurda. Eğer insirin esası şu yankı iki kruk çalyanımı, şu atlara geçişimi. Nay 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 nay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Aydımına şu görünüşte gitti. Köp savulun. Düşünmediklerin varsa soran, haiş, teklif, maslahat olsa arkayın yazın. Kabul ettiğin hem miradi. Halan olsanız like koyun. Kömür eden olsa öğrenmeye. Savulun.